35 jelese ders hadis zat talibinden nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz baragly Nebi Huda aleyhisselam mübarek sözüne ki el kebairu el işraku billah. Günah kebireleň hakynda Peygamber Huda aleyhisselam awwalky şu hadisde Allah Teala'ga şirk getirmekliň hakynda diýdi. Ki geçen heftede şu bir now şirki ki her ýerden welileri, öwliýalary, diri bolsun, öli bolsun çagyryp we şolary öz sesiňi eşitýän, zat etýän bilmeklik üçin bu Allah Taalanyň sypaty diýip gürrüň etdik. Elbetde ştada şu behse mutaallyk bir behsi bar. O da şu ki fezai mecazyda Şu form istidlal edipdirler, olar ýeke Alladan geleni çagyrýarlar. Näme istidlal edipdirler ki, Pygamber Hudaý aleyhisselamyň gasam içen ýeri bar diýe, ki meniň ummatym şirke mübtela boljakka diýipdir diýe. We şundan üçin-de gasam içipdir diýe. Eger şeýle bir siziň aýtýan kepiňiz dogry bolsa, Pygamber Hudaý sen gasam içmese näme diýýär? Siz diýe palan zat şirk diýip aýdaýarsyňyz. Palan zat amal şirk diýip aýdaýarsyňyz. Pygamber Hudaý sen wallahi diýip gasam içipdir diýýär. Ki meň ummatym menden sonra şirk eder diýip diýip diýe men gorkamak diýipdir diýip. Hop, indi şoň üçin bir gürrüňdeş boljak inşallah şu gije. Şu behsi açyklamaklyk gerek. Eger bagan şu tefekkür dogry bolsa, ki şu ummatda şirk diýen zat etsen boljakkä bolsa, in heme hadis bar, Pygamber Hudaý sen özi lap serahaten şoňa şirk diýipdir. Hop, oňa näme jogap bermeli? Ez jümle şu wagt şu hadis, el kebairu el işraku billah. Pygamber Hudaý sen diýdi, günah kebire Allah Taala şirk getirmeklik diýipdir. Hop, kafir diýen jamaata günah kebire, günah sagyra manasy ýok, oňa iman ýok kullen. Pes şu günah kebire diýenler imanly adama bolýar. Imanly adam bolýan bolsa şoň awalky näme diýipdir şu hadysda? Hudaý Taala şirk getirme diýipdir. Pes onda asyl şirk diýen zat bolmajak bolsa, Pygamber Hudaý sen şeý diýmesin näme? Ýene gada hadys bar. Pygamber Hudaý sen diýipdir ki, bende bilen şirkiň arasy namaz terk etmeklik diýipdir. Fe iza tereke fakat eşreke. Her wagt ki namaz terk etdi, Allaha şirk getirdi diýe. Şol haý hewesine taby bolupdyr, Hudaý taby bolmapdyr. Ýa Pygamber Hudaý sen sıraty hadisi bar ki, men salla muraiyen, her kim göz üçin namaz okysa, fakat eşreke şirk getirdi diýe Hudaý Taala. Her kim göz üçin arada tutsa, Pygamberimiz şirk diýipdir. Her kim göz üçin ara sadaka berse, Pygamberimiz şirk diýipdir. Men allaka temime her kim alaja dakda, gözbaş, ýylanbaş, dadran şoňa meňzäler dakda, Pygamberimiz şirk diýipdir. Men halefe bi şeyin dunillah. Her kim Allahdan gaýryga ant etse, fakat eşreke şirk diýipdir. We men sahara fakat eşreke. Her kim jadu etse, şirk diýipdir Pygamber Hudaý sallam. Biz eneme ahadis başlada ki Pygamber Hudaý sallam serahaten şoňa şirk diýipdir. O zaman onda bilen bu hadisi piş etmeklik näme? Ki Pygamber Hudaý aleyhisselam diýe ant içipdir ki men ummatymyň şirk getirmekliginden gorkamak diýipdir diýip diýe şu hadise islah etýärler, oňa näme jogap bermeli? Onda ýene bir sorag bar. Ki sen şu ummatda asyl şirk diýen zadyň manasy ýok diýjek bolsaň, biziň öz Hanefi mezhebiň kitabynda nagadyr ha ebwab-hay fykhy bar. Fykda bap baglapdyrlar ebwabul kufr diýip. Ýa nagadyr keple bar kufr diýip getirýärler. Onda şol biziň fukahalarymyz ineme bap baglapdyrlar. Falan zat aýtsaň dinden çykýan, falan zat aýtsaň şirk, falan aýtsaň kufr diýipdirler. Aýa biziň fukaha mujtehitlerimiz dogry düşünişmäpdirlermi? Ýa şi gözüňe döneýinler ýekebara hem bir däne pygamberiň hadysyny görüp, Äslen ummatda şirk diýen zat boljak däl diýip, şuny fetwa berýärler, aýa şular dogry düşünipdirler. O muşahhasa kimiň ters düşünenligi bilýäň? O biziň düşünişimiz wagty fokahalaryňka ters bolsa, diýmek bolýar ki, biziň düşünişimiz ters diýmek bolýar. Hop, bilen hadysyna baraýly. Bular näme etýärler? Şu ýanky aýtýan keplerini sabyt etjek bolanlaryna. Biz de ýoň geçen jelsede men aýtdym ki, falan amal şirk diýemizde, biz falany muşrik diýip aýtdygymyzda, şu amal ýöne şirk şi. Şu bir ulakan bir günäkärçilik diýip aýdylýar. O zaman bular näme etýärler? Wagty ki şu meseläni istinbat edip de, şuň üstüne bäs etmeli bolanda, sen gelip Hanefi mezhebiň kitabyndan bula delil gözlemeýärler ki. Bular näme etýärler? Hadis piş etýärler, ulakan muşkille şuň üstüne. O näme diýip? Çünki sen hadis piş edeňde her kim öz düşünişini hadisden aýtýar. Bula awwal-awwalyna hata tegnahun tagsyr tana ýagny wehhabiýetiň alamatynyň biri näme diýip aýtýardy awwal sen bir zatdan soranda hany Kurandan deliliň barmy hadisden deliliň barmy diýip aýtýandyr wehhabili diýip aýdardylar. Indi biz Hanefi mezhepden şunuň alyp barýan sürgüniniň ýalňyşlygyny aýtdyk. Indi Hanefi mezhepden delilleri ýok-da, näme etýärler? Ýene hadise ýapyşýarlar indi. Äýni şo Wehhabiliň etýän işleri. Mundan goşa Wehhabi diýen adamlaň şu günki näme edip durlar? Şu öz etýän işini etýärler. Şunuň şolaryň etýän işini etýärler. Çünki Hanefi mezhepden delilleri ýok. Adam sada näme etýärler? Kuran hadise ýapyşýarlar. Otam biziň jawallarymyzy allanýar falan tagsyr bolýan Kurandan delil bar. Hadisden delil bar diýip bar hem şeýdip näme etýärler? Ýalňyşlyga düşýän düşýärler. Şo wagty mezhebe paýbendi bolmasa, sep dese çyňyz gumrahyýa gitýär. O näme diýip, şony her kim öz düşünişine götürýär. O, o jere size aýtdym-a men. Beter düşünikli kep bolsam men şony bar-bar öwürleýän. Maliki mezhepden bir är heleý urşup, bir gazyň ýanyna barýarlar. Om gazyň ýanyna heleý adamsyndan şikaýat etdir, şu maňa şeý diýdi, şeý diýdi, şeý diýdi. O zaman gazy näme diýipdir? Gazy diýipdir, men şi Kuran bilen hadise görä seň hakynda gazawat edip keseyip kesip bereýinmi? Ýa ýok, Ymam Malikiňkä görä keseýinmi diýipdir. O hele he bir akylly heleýmişdik ýaly. O näme diýipdi? Ymam Malikiňkä görä kes diýipdi. Ymam Malikiň mezhebine görä kes diýipdi. O näme diýip, Kuran hadisden göňdemi meger näme? Onda ýok diýipdi. Kuran hadisden göňde dä. Ýöne Kurandan hadisden seni ahunyň, seni gazyň düşünişine meň etimadym ýok diýipdi. Ymam Malikiňkä etimadym bar diýipdi. Indi biz nädip mezhep diýýäs? Mezhep şundan üçin diýilýär ki, agaý Amanly ahun, agaý Teňli ahun, agaý falan ahun, siziň düşünişiňiziň etibary ýok, ta zaman iki fukahalaňka deň gelmez. Siziň düşünişiňize etimadymyz ýok aslynda. Men öz düşünişime etimadym ýok, açyk aýdaýyn. Men kim ahym gelip bu gün Kuranyň hakynda, hadisiň hakynda öz ýanymdan özüm oturyp biçmeli bolupdyryn. Men kim ahymy? Men meger nagadyr ylmym bar. O men awal Fezail Amalyň içinde ýazgyly Kuran hadis tefsir etjek bolsaň 15 ylym gerek diýipdir. Mowlana Muhammed Omar rahmetullahi aleyh ýaňy düýnen gün näçe gün mundan tefsirini okýanda ol 25 ylym gerek diýipdir şundan üçin. Şu 25 ylma dursa, 15 ylym baraýly, şu 15 ylym Türkmenistanda hiç kimde ýok. On bular näme etýärler? Bular şeýdip barahym ummatyň arasynda Ýa agzybirlik gerek bolsa sen mezhebe barma bolýaň. Her kim öz düşünişine oturjak bolsa, ilerki gaýraksy ýok kimiň. Her gaýsy özüne bir delil barmy ýa ýokmy? Ilerkileriň meger özüne delilleri ýokmy? O ilerkileriň de özlerine bir deliller bar da. Şeýle dälmi? O eger garap her kim öz düşünişine oturjak bolsa, agzybirlige nirden ýetmeli? Onda baraýly. Bulaň aýtýan gürrüňlerini. Hadis piş etýärler, Pygamber Huda salam aýdypdyr diýär. Hadis sahih hadis. Buhary, Muslim her ma'ruf hadis. Pygamber Huda salam näme diýipdir diýär? Wallahi ma akhafu alaykum an tushriku ba'd. Allah bilen kasam men siziň menden soňram müşrik bolarsyňyz, şirk getirersiňiz diýip men gorkamak diýdi Pygamber. Indi kem diýär? Pygamber diýär kasam içipdir diýär. Wallahi Allah bilen kasam diýdi. Ma ahafu aleýkum en tüşriku ba'di. Meni Muhammed Mustafa aleyhisselam dünýeden gidenden soňra siz menden soňra şirk getirersiňiz, müşrik bolarsyňyz, şirke mübtela bolarsyňyz diýip men gorkamak diýipdir diýe, Pygamberimiz ant içipdir. Hop ulamalar indi şu hadisini gürrüň etýärler. We de diýe, Pygamber Hudaý şu aýdan kefi, hop Pygamber sallam bir kep aýdypdyr da. Şuň mukabylynda başga bir kep de bar diýe. Pygamber sallam aýdypdyr diýe, Fe wallahi lel fakru ahşa, lel fakru ahşa aleýkum. Allah bilen kasam siz garyp bolar diýip gorkamak diýipdir. Siz garyp bolarsyňyz diýip gorkamak. Men şundan gorkýan, dünýe siziň üstüne ýüklener, baýarsyňyz, şu dünýäňizi musabyk berip barşyňyzda heläk bolarsyňyz, gümrah bolarsyňyz. Men şundan gorkýan diýipdir pygamber. Pygamber näme diýip wada? Ikide hadis mugaýese et. Allah bilen kasam men gorkmaýan menden soram siziň şirk getirmekligiňizi diýipdir. O bir hadis näme? Fe wallahi Allah bilen kasam Men siziň garyp bolmaklygyňyzdan gorkamak diýipdir. Amma şo ummatda garyp ýokmy meger? Ummatda garyp känmi? Nagadar ummatda garyp bar. Peygamber Peygamberimiziň gorkmaýan, Allah bilen kasam siziň garyp bolmakdan gorkmaýan diýdigi näme? Ýani baýlyk size zerer berjek, garyplyk size zerer berşi ýaly, size ondan beter baýlyk zerer berjek diýip aýtdy. Onda Peygamber Hudaýdan bu Ki, men siziň menden soňra marahym şirk getirersiň diýip gorkamak diýip aýtdygy näme? Hadisiň yzynda gelýär. Ki men şundan gorkýan, ki siziň üstüne dünýe ýüklener, dünýe baýarsyňyz, şuň soň musabyk berip barşyňyzda geçen ummatlaryň heläk bolşy ýaly, siz de heläk bolarsyňyz. Ýani şirkiň sizi heläk etişinden beter-de şu baýlyk, malyň köpelmekligi sizi heläk etjek diýip aýtdygy diýýär. Düşündirip bildim aýtýan kemimi? Şu suratynda. Hop, şu suratynda indi Hadisiň ýerine alyp gideýli onda. Pes onda wada ştada iki däne hadis bar. Ştada rahy nejat näme? Rahy nejatçy mezhebiň bil. Eger biz baraky mezhebe barmasak, hiç çatda yhlafly tökenmeýär. Yhlafly tökenmege dursun, biz set-de gumrah bolýas. Başdaky adamlar da näme etýär? Gumrah etýär. Indi baraýly, muhaddisler näme diýipdir şuň hakynda? O şu hadis, Pygamber Hudaýyň hadisi 1400 ýyl bäri bar şu hadis. Ummatyna aýdylyp gelipdi. Şuny şerh beripdirler. Pygamber Hudaýyň şu aýdan kefi bar. Näkem Ibn Hajar Askalani rahmetullahi aleyh Fethul Barida, Kitabul Cenaizde Şafii mezhepden we Bedreddin Aýni Umdatul Kari da da Hanefi mezhepden Kitabul Cenaizde şunda Pygamber Hudaýyň şu mübarek sözü bar. Ki fe wallahi Allah bilen kasam, wallahi ma akhafu aleykum Allah bilen kasam. Siziň şirk getirip dowarahy menden sonra şur müşrik bolup da dinden çykmakdan gorkmak diýip aýtdyk. Näme diýip aýtdyk diýe? Eý ala mecmuikum. Siziň hemmejeňiz müşrik bolarsyň diýip men gorkamak diýip aýtdyr. Siz hemmejeňiz müşrik bol diýip gorkamak. Lianne zalike kad waka minel ba'd. Hudaý saklasyn diýä, ki nagadarlardan içinde waka bolugly şirke mübtela bolugly diýipdir. Pes Pygamber Hudaý sen kasam içmekligi, ki men siziň şirk getirmekligiňizden menden soň gorkamak diýip aýtdyk näme? Kullu ummat müşrik bolar, kullu ummat dinden çykar diýip men gaýgym ýok diýip aýtdyk diýipdir diýe. Kim aýdypdyr? Hem Hanefi mezhebiň muhaddisleri we hem Şafi mezhebiň mujtehitleri şeý diýip aýdypdyr. Imam Muslim Şerh Sahih Muslimde Allama Nebewi rahmetullahi aleyh o da Şafi mezhebiň ulamalaryndan. Şonuň özi tefsir düşünmeklikde, hadis düşünmeklikde mezhepden çykanyň aýby ýok. Mesail fıkhyda sen öz mezhebiňe paýbent bolmaly. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Sen şu Kuran okyl, şu hüjrede tefsir okylýar da, Şafi mezhebiň okylýar, şeýdemi? O Meşkatyň kepede okadyk, Şafii mezhep ýazypdyr şony. Emma onda näme diýýärler? Şafii ikinjisi Hanefi mezhebi bar, ahyn delillerini getirip getirip gitýärler we mesaili fykhy bolanda sen öz mezhebiňe paýbent bolmak gerek. Imam Nebewi rahmetullahi aleyh näme diýýär? Ve ne la tattattu jumleten. Ýa diýýär Pygamber Hudaý Allah bilen kasam siziň menden soňra müşrik bolmakdan, şirk getirmekden gorkmaýan diýip aýtdygy, hemmejegi bar ýok dinden çykmajaklygyny şuň hakynda aýdypdyr diýýär. Halinki diýýär, ummatda diýýär, bir diýýär Hudaý saklasyn diýýär. Bu bolan zatda bagan, näme muhaddis aýdypdy. We Kuranda da gelýär. Ve ma yu'minu aktharuhum billahi illa ve hum müşrikun. Hudaý saklasyn. Sure Yusuf aleyhisselamda 106-njy aýatynda Allah Taala näme diýýär? Ve ma yu'minu aktharuhum billahi şolaň ol adamlar iki köplenç Allah Taala iman getiripdirler. Illa ve hum müşrikun. Nauzu billah şolar müşrik diýipdir Hudaý saklasyn. Ne kadar adamlar var diýär Hudaý Taala Kuranda. Iman getiripdirler diýýär. Ýene müşrik diýýär. Şirk getiripdirler Hudaý Taala. Kul siru fil ard fanzuru keyfe kana akibetul lezine min qabl kana aktaruhum müşrikin ýalydan. Geçen ummatdan da köpüsi müşrik diýip aýtýar Hudaý Taala. Şon şirk diýenleri Allah Taala iman getiren haram getirilýär. Bir adam ki Hudaýy bilmeýär, Hudaýy imany ýok, o kime şirk getirmeli? O kime şirk getirmeli? Ondan sonra Peygamber Hudaýyň hadisine var idi. Peygamber Hudaýyň diýipdir, "Li kulli nebiyyin da'watun mustajabe." Her bir pygambere kabul edilen doga bar diýipdir. Ýani Hudaý Teala her bir pygambere bir makbul doga beripdir. Şol dogany kabul etjek diýipdir. Feteaccele kullu nebiyyin da'watahu. Her bir pygamber şu dünýede şol makbul dogasyny etdi de sawuldy diýip. We inni ihtaba'tu da'wati şefa'atan li ummati ýewmel kyýame. Men diýe ýöne Muhammed Mustafa aleyhisselam näme diýe? Men diýe şu öz makbul dogamy diýe kyýamata goýdum diýe. Kim näme üçin goýduň ýa Resulullah? Fehiye nailetun inşaallah. Men mate min ummeti la yüşrik billahi şeýe. Meniň şefaatym ol bir adama bolar, ki näme ölüpdir, ýöne Hudaý Teala şirk getirmäpdir diýip. Pes onda ummatda şirk bolmajak bolsa, Peygamber bolsa ne aýtdy? Meniň şefaatym ol bir adama ýetjek, ki men mate min ummeti, meniň ummatymdan ölüpdir, ummeti bolup ölüpdir, ýöne la yüşrik billahi şeýe. Allah Teala hiç zat şerik getirmedik bolsa, şol Şol adama men şabatymy nesip etjek diýipdir diýip. Siz onda Pygamber Hudaý salamyň o taýda kasam içmekligi oň manasy näme boldy? Ki siziň malahym hemmejeňiz müşrik bolar diýip gorkamak diýip aýdypdyr. Siz onda ummatda nauzbillah şirk diýen günä bolupdy, bar hem o meger riýa ýokmy? Meger sadakaýy riýaýy ýokmy? Göz üçin meger sadaka berilmeýärmi? Göz üçin meger namaz okylmaýarmy? Göz üçin meger araza tutulmaýarmy? Allahdan gaýry kasam içilmeýärmi? Meger ummatda jadu edilmeýärmi? Meger ummatda alajy ýene bir gördi dakylmaýarmy? O Pygamber Hudaý sallam şularyň hemmesine şirk diýip aýdypdyrdy. Onuň şu taýdan şol çyn musulmandygy ony dogurdy. Ondan sonra geň zat bar. Taýda bir hatarnak hadis bar yzynda. Pygamber sallam Ebu Dawudda gelipdir şi. Tirmizide gelipdir, İbn Majada gelipdir. Üçüncüde Ebwabul Fiten, Kitabul Fitende gelipdir. Pygamber Hudaý sallam bir hadis bar, beter, yani beter bar, agyr kep. Näme diýýär? Ve la taqumus saatu hatta talhaqa qabailu min ummati bil müşrikin. Kyýamat kaýym bolmar, meger ol bir wagtyke meniň ummatymdan nagadar gabylalar müşriklere diýe laýyk, mulhak bolar. Kyýamat kaýym bolmar. Hatta telhaku kabailu min ummeti. Hatta ne kadar kabileler meniň ummatymdan, ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den olar näme goşulşarlar? Bil müşrikin diýipdir. Müşrikler goşulşar diýipdir. O peygamberin Hudaý insan şu mübarek sözü näme onda? Ki eger ummatda şirk bolmajak bolsa, biziň dawalaşdan şirkimize belki imandan çykarmaýan şirk bolup dur ahim. Bu peygamber Hudaý sen bu bir şirki aýdypdyr, kökülen imandan çykarjak. Müşrikler goşuljak diýip. Ve hatta ta'budu qabailu min ummeti el-awthan hatta meniň ummatymda naňadarlar boljak ki butperest etjek diýipdir Hudaý saklasyn. Pes onda şu düşüm ki ummatda şirk diýen günä äslen boljak gä berkem Allah bolmasyn emma boljaklygyny Peygamber Hudaý sam aýdypdyr. O Peygamber Hudaý sam şol hadisinden ki wallahi ma akhafu aleykum en tuşriku ba'di Allah bilen kasam siz menden soňra Meň ummatymda siz müşrik bolarsyňyz, şirk getirersiňiz diýip barahym gorkamak diýip aýtdygy, näme diýip aýtdygy? Hemmejeňiz üýşmeleň bilen bar ýoňuň dinden çykjagyňyz, çykmajagyňyzyň hakynda men gorkamak diýip aýtdygy diýipdir. We yzynda nä dünýäň gürrüňine oturypdyr-da. Ki men gorkýan zadym şu diýipdir, keşi dünýä mübtela bolup, dünýäňize musabaga berip, Garaz, kem galmajak bolup, siz diniňizi gaýtam elden bererin gaýdyp, men beter şundan gorkýan diýip aýtdy. O soram-da hadysda gelýär. Bu-da najur zat, heworen. Pygamber Hudaý selam Huneýne garşy barýarka, şonda ýolda bir sürü butperestler Zat-y Enwat diýip bir baglary bolmaly, şu ibadat etýän ýerleri, ýaňkylaň bir däne şu da jaýynda. Onsoň olar her ýylda şu tada üýşüp, şu tada heýwan zebh etýärler. Onsoň şu tada täze musulman bolanlar geçip barýarlar şu tada. Pygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Huneýne garşy barýarlar. Onda ýa Resuly Huda, bize-de şu form bir zat-y enwat gursaň da diýipdir, bilýäň. Biz-de şu form hman nauz billah şeýle etşälik etsek da. Pygamberimiz Allahu ekber diýdi. Allah bilen kasam siz ol bir zat aýtdyňyz ki Musa aleyhissalam gowmy aýtdy diýdi. Ij'al lana ilahan kema lahum aliha. Musa aleyhissalam gowmy wagty ki Firawnyň elinden nejat tabandan soňra şu gapdalda bir taýfalar görýärler. Bir kabileler görýär ki butperest ýetdi ollar. Musa aleyhisselam gowmy näme diýdiler diýip, şon ýalak bize bir ilahi karar ber nauzubilla. Peygamber Hudaý saňa diýdi, siziň şu aýtýan kepiň eýni şu kep diýdi. Täze musulmanlaryň aýdan kepi. Soňra Peygamber Hudaý näme diýdi diýip, siz eýni şu geçenleň yzyna düşjekdi diýip aýtdy. Şu geçen ummatlar näme eden bolsa size etjek, şibrem bir şibir, garşma garş, gadam ba gadam, hatda şöyle bir ýylan ýa susmanyň Deşigine girjek bolsa siz-de şoňa girjek bolarsyňyz diýdi. Pes onda sözüň gysgasy şu boldy, ki biz Kurandan, hadysdan, dinden, diýanatdan düşünjek bolsak, biz hetmin şuny öz çarçuwy ulama, fukaha, mujtehidinleň aýdanyna görä düşünmeli. Bu mesaili ki öz mezhebiň içinde bar, her kim öz mezhebine hetmin paýbent bolmaklygy gerek. Eger mezhebe biz paýbent bolmasak, Set derse çyň iri benewi gomrahilere barýar. Hemşe sen şu mantagada görýärsiň şu zatlary. Näbi diýanatyndan gawşak şol özüne ejaza beripdir da. Mezhepde durmasyzlyga. Özüne ejaza beripdir, ondan gelejigini alýar, mundan gelejigini alýar, ondan gelejigini alýar. Aý näme beter gaty tutup bermelidir diýip, halyňky şerigat diýipdir, sen nefsiňi terbiýe edip bermeli çynym. Onam şu bir olakan ýalňyşlyk. Bu hadisiň hakynda da bulaň düşünişi dogry däl. Ke näme hä, pygamber aslyn şu ummatda bar ahym, şirk boljak gä diýip aýdypdyr, şu şopar düşünipdir aslyn hiç kim şirk etjek gä, bulaň düşünişi şuň hakynda sepdese ýalňyş. Allah tebarek we teala towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.